Aşgabatyň Zirdebil taşlanýan gapyrjaklary Girdeji çeşmesine we dawa döredýän ýerlere öwrildi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä şunlar Zirdebillere bolan islegler göz görteli artypdyr. Hapa-hupalara töwerek taşaratlayan jemaat gulluklarının işgärleri şeýle-de gün görmek üçin serişdeti bolmadyk adamlar isleg bildirýärler. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä paýtagtyň Guri ýatly etrapçylaryndaky köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylary hapa taşlanýan gapyrjaklaryň öňündäki dawalara ýygy-ýygydan şaýat bolýarlar. Olaryň sözlerine görä köplenç ýerli jemaat gulluklarda işleýän işgärleriň hem köçe süpürjüleriň arasynda dawa turýar. Zirdebiller ugrunda töweşgirdiýär köçe süpürjüleriň arasynda hapa taşlanýan ýerlerdäki resurslar ugrunda ýakalaşmak edýär. Hatda ýaşlar ýumrugyny çenäp sögünçler bilen garrylaryň üstüne topulup bilýär diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 7 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä köplenç hapa döwürýänler Zirdebilleriň arasynda çörek gözleýärler. Şeýle-de karton, çüýşe we plastik suw gaplaryny aktarýarlar. Ýyl içinde baklaşka diýilip adlandyrylýan plastik suw gaplary has köp talap edilýär. Sebäbi olary ujypsyz tölegler üçin soň tapşyryp bolýar. Olaryň ugrunda aýratyn bir göreşgidýär. Plastik baklaşkalary köçe süpürýän aýallar we erkekler, ýaşaýjylar ýygnýarlar. Soňky wagtda köçe süpürjüleriň arasynda talaňçylyk gözelýär. Her kimiň nowatçylyk edýän döwründe toplanan möçberi bar. Indi erkekler aýallaryň üýşürenlerini açaçan ogurlap başladylar diýip habarçymyz Aşgabatdan gürrüň berýär. Şeýle-de ol käbirleriň başgalaryň hapa döwürüp toplanan zatlaryna olaryň gözüniň öňünde el urmak, güýç bilen ellerinden gaňryp ekitmek ýaly wakalaryň seýrekdäligini gürrüň berýär. Ýa-ni ýakynda köçe süpürjüleriň biri diň jalmak üçin oturan wadyna onuň ýanynda duran baklaşkaly haltany köçeleri arasylayan ýigit elinden gaňryp diýen ýaly alyp gitdi. Zenan aglap kaldy diýip habarçymyz aýdýar. Soňky aýlarda Türkmenistanyň paýtagtynda Zirdebilleri döwürýän adamlar esli köpeldi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň hapa taşlanýan ýerlerine aýlanýan adamlar imäge zat gözleýänler üçin azyk önümlerini gaba salyp hapa üçin niýetlenen gapyrjaklaryň içine salman gapdalynda goýýan ýaşaýjylar şeýle-de Zirdebillere eýçilik etmäge synanşýan we gelýän adamlary kowýan garawullar barada ençimege habar beripdi. Türkmenistanda dowam edýän güýçli ykdysady çökkünlük, agyr işsizlik ýurtdylarynyň gazanjyň gözleginde daşary ýurtlara köpçüliklen gitmegi, bahalaryň ýokarlanmagy we ýylatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe ýaramazlaşmagy ýaly problemalaryň dowamynda türkmen ýolbaşçylary garyplyk meselesini görmezlige salýarlar. Döwlet habar beriş serişdeleri ýylatyň problemalaryny düýpden agdamaýarlar. Soňky 2 ýylyň dowamynda Türkmenistan iňňän uly ykdysady çökkünlügi başdan geçirýär. Bank puwdagyndaky maliýe krizis, bahalaryň ýokarlanmagy, azyk gytçylygy, un we çörek ýetmezçiligi barha güýçlenýär. Şunlar türkmen häkimetleriniň helakçylikli COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça giridýän çäklendirmeleri bilen bir wagtda Türkmenistanda azyk krizisi hasam agyrlaşýar.